ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. وeger sen mujrimleri we günahkarları özlerinin perverdigarının yanına başlarını aşağı sallap şermende bolan wagtlaryny görsedin, uly iş görerdin. Şolar Hudaýa aýdarlar: Perverdigara, biz inni gözümiz bilen gördük, bildik we eşitdik. Pes inni bizi dünýäge gaýtar, salih amallaryny kesb edeyli. Biz ilmi yaqin hasil edip haqiqatni bildik diýip aýdarlar. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وeger biz istesedik, onda her insanğa hidayetga tawfik bererdik. İmanğa ve amel salihğa hidayet ederdik. Walakin men azalda qazam we hukmum sabit boldy ki cehennemi jinlardan ve insanlardan hemmesinden doldurardy. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Pes dadın azaby şunkun Hudaýa mulagat etjeňiz unutmaňyz sebäpli. Tahqiq biz de sizi unuttuk. Hemişelik azaby dadın eden amallaryňyz sebäpli. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Bizim ayetlerimize fakat ol toğra adamlar iman getirirler ki olarga her vakti ki wagl nasihat aýdylsa yüzin yıkılarlar secde etýän hallaryna Hudadan gorkup ve tesbih aýdyp Hudaýy nalaýyk zatlardan päklerler, Hudaýyň hamdy bilen meşgul bolan hallaryna. Bu özleri de tekebbürlük etmezler, imandan yüze vurup. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Kaptalları ve yanları düşeklerden götürler. Özlerinin perverdigarını çağıryan hallarına korkup ve umid edip ve bizim şolarga beren rızkımızdan nafaka bererler. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Pes hiç kim bilmez şolar üçün mahfi edilip koyulan zatlarını ki göz görenne gözler roşan bolyan zatlar. Bu zat şoların sogaplarıdır. Eden amallarının mukabilinde. أَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ. Aya ol adamı ki mümin bolup de, fasık bolan adam yanı durmi. Bu ikisi den değildir. أَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ جَنَّاتُ الْمَأْوَى نُزُلًا بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Amma ol adamlar ki iman getirip salih amallar kesbetipdiler, pes şolar üçün cennet-i me'va bardır. Yani hakiki jaý bolan beheşt bardır. Şolaryň eden amallarına sogap bolan halyna. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ كُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا
وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Emma ol adamlar iki fasık bolupdylar. Pes olaryň jaý dowdakdyr. Her wagty ki şolar dowdakdan çykmak isteseler, ýygyny taşlanar. Oşolarga aýdylar, ol dünýäde yalandyr diýip aýtýan dowdakyň azabyny dadyň.